Bir tane oran getirdim telefonu öyle bir hat. Bayram o var dağın düğümünde dağdan koğran şu at yetti. Bir yerim ovadım bir de geldi şu at bire kazak o yerim havurmazak yarın bir da çıktı. Hemen oturucu beriyen öyle gepti da benim işim var soğaraktım. Bor kurban ağa. Esselamu aleyküm. Aleyküm. Değerli kovmuşsunuz. Sağman mısınız? Ağam kurulmuşdan sağlığında. Allah'a şükür. Han sen bir ödün bir tanıt. Kim morsun? Bana ağoylu yerle ağoylu Hanpur men. Ağoylu Hanpur. Tuğuleme. Han bir başından geçenler bir gurrun versen. Yapar ağam men 2010'da tutuldum şey orada. Ben bilen tuturluk. 2010'da men Karanisa'dan geçip barayakam elimde zat tutunaklı men. Aha. Kargala geltile biz tutup. O Granisa'da ne için geçtin? Ne mesele şu taydadır da. Yanlış. Ay biz ömürde ağdaş geçiptiriz. Biz ömürde ağdaş geçiptiriz. Ömürde mal göz yapıyoruz. Ha. Son näme ettiler o gargalada? Sondan bizi atıvarlılar atıp. Bah. Ay bizi önce toğu verdiler, toğu bilen. Şimdi parmaklarımıza sıyım satıp toğu verip ondan sonra da şimdi bir 7-8 adam olup bizi vurmaya durdular şuna. Ay yakın rahmi inecek şuna gidip vuruşunu görsen diye yani. Ay son bana öldüm bilmedim doğrusu. Öldümden gidip durun. Küllen kellerine yarıptırla 4-5 yerinden. Ay kulağıza kafirde rahim maaşlarda rahim yok da. Sana ansatça kaydayım da şimdi. Şimdi yanak bize hevur azarı ver vurdular şuna. Sondan kargalada bizi 6 gün sakladılar şeydi. 6 günle Sesin kesiliye internet yeri ondan sonra beni özüme geldirin. Ondan sonra bizi sansasa tevlen kendine yerlemez derman vurdular da adettiler. Ondan sonra bizi neftağa alıp gittiler. Neftağda da bizi bir 20 gün sakladılar şeyde Sızı'da. O taada da ağaç susuz diyen yalak bir arazayı özde bir arazayda da arkadaşlar yüreğine diyen heyvere Allah'ı zulmettiler. Ondan sonra da vurup poyla mindirip varıp aktaş deyip bir yana alıp gittiler. O taada da ay poyla mindirenine de aşıla var edip vuruşlarını var ay bir adam aydıp diye düşündüler yallah diyen. Sondan aktaşta saklap 20 gün aktaşta sonra şu 4 aydan sonra bize suud ettiler 4 aydan sonra. Ondan 23 yıl bile 23 yıl kestiler de 3 yıllık kirite 20 yılla zaten hemen şu açık durmadıydı. Ondan sonra 4 aydan sonra bizi avaden nefer ettiler 4 aydan sonra. Ondan avaden nefer baramızda onu da edip vuruşlarını izle bir tiyada baramızda. Avaden nefer. Ay onu da şu başlayak tutulanmadan kuyuşurra edip vurdular. Avaden nefer dedi. Ay bir poşla da deyip bir domuz yana bir de atma diyene ay yani ölüp yatanına olsan vurup yatıydı efendim. Poşu. Ne mi için uğrayalı bir sebep vardır ya. Ay bir ne açı yani
Sebebini aydayn mı sen? Sen näme diýip diýe Kırnysa'dan geçipsiňiz diýe. Kırnysa'dan geçipsiňiz diýe siz diýe. Siz diýe Türkmenistanyny diýe zäherleme gelipsiňiz diýe siz diýe. Ine bu diýen kefi şo. Ay ho biz ýalňyşyk geçdik. Biz mal gözläp gören adam, näme biziň elimizde näme tutduğumuz siz derman ýok, däri ýok, bir yarag ýok, zat ýok, bir goňşuçuluk bir-birine tawgyň geçer, bir-birine adamyň geçer, malyň geçer, bir sizde Türkmen, bizde Türkmen, baba bunu ýanyk bolýar, näme etdi diýen, ay seni kepleden aga. Awa, o sen kepleden o. Dine özünde bilenek özü piyan hemmesi köpsi, piyan dine. Ondan Kurban ağa 10 gün karantinine yatıyam şonna $100 verip bu karantinden çıkardı beni. 8 gün yattımdan sonra gelip karantinden çıkarıp eldi. Oğlum gördüm min yaşı var zat öz cüvünden nahar diýen zatda damaklar ýok. Diňe bir kelemin suwy buğdoy. Munda da sene ýygyňdan pul gelse de qaryň suwy ýaly erik gelýär. Sen ýygyňdan bir $200 geljek bolsa ta kritek girýänçe $200 sana $100 bolup girýär. Näme mun üstünden hemmesi ýonýa üstünden. Muni getiren ýonýa, alyp gaýdan ýonýa. Kulasa sen barıp İran'dan geliyor, Aşgabat'a geliyorsa Aşgabat'ta biri alyan o bir $20 alıyor, 100'e. Onun içinde bir minise alıp kaytıya, minise getiriyor, turmak işleyen o $20 ol alıyor. Ondan sonra onun içindeki şişirek karın suyu alı eriyip sen eline geliyor. Sen şu öz beriyen damağını sen satın almalı şundan. Ay tıfalın satın almalı. Ondan kapçanını satın almalı. Ondan 6-7 gün sen ondan ullanandan sonra var ha geliyerler şumun bir belası var şumun edip sen hem adamı vurup dövüp yencip al kitiyerler. Ondan sonra ikinin saat 3'lerden meydak edara yapılıp gidenden sonra o yankı deşurnuyla o kamerankını o kamerak satıyor. O kamerankını o kamerak satmadır ya. Yine yankı tıfa. Öz şumun zapal edip alan tıfallarını bir o kameranı yine satmadır ya Allah. Ondan var ha Vahabi deyip bir neçe moğollar saklap tuğulan bunun üstüne de amonyeliye her yediğinden Vahabi bula deyip Vahabi isteyip o fakirler de ondan vurup ondan büyük üstüme de geliyorlar. Gelip şundan sen ne hemen bu yamaşkattan yımrıp vurup yencip olan hemmesi içigili piyan o bağıranın da bilen o onun aslan yadına da da olan. Ay hulasa ya da aslan bir cehennemde yaşayan yer olup yaşadık da saparağa şeydi. Bu davlakın içinde yaşap duran yerlim mıdam? Ay menajını var ha şu ayda otikam da ennamı zahırda yaşuvasan şun gurrun ber otikam da. Şimdi anakçılar adamlarda rahim diyen zat yokmuştuk diyenler. Onlarla heyvara ağaç saklaya beter. Akır yağdaydı onlarla ince ketel türmelerinin de heyvara oğuzlarları beter harap otağlarının beter diyenler. Dine adamla kırılıp yatıyor onu Vahabi isteyip kırıp yatıyor bir guruhunu nelekim şun yanak bir heyvara Allah hor sakladı bile şu Allah'ı. Oğlum sen ardını da aytsa adamın yok, o da ardı şikayetin sen tutyan adam yok beyde. Kim aytsa sen ardı şikayetin? Ştada siz ölmeli diye siz diye, ştak düştünüz öyle amalı diye. Yani adam azaliyet ölmeyenmiştik diyenler. Peki başkatımı, daşkatım diyenler başkatı deyip durdu. Adamın başı daştanla katmıştık diyor. Yolum olun edip saklayışı bilen adam değil çıkarıyorlar onu.
Näçe ýyl galdyň? Rahimsiz şular. Näçe ýyl galdyň o taýda? Men 9 ýyl ýattym da şonda kullen. 9 ýyl. 9 ýyl ýattım. Awa. Ayını Türkmenistan yerlerine inim edebede diyenler. Özümü Türkmen diyesim gelmedi diyenler ondan sonra. Şunun yanakçılarda bir rahmetli zatlar gördüm diyenler. Öz adamlarına da tamam karılıp yatı, kullen perper olup yatı, tamam karalap, bir tek adamları da getirip dur Vahabist deyip, zır yaşacık oğulları tamam zır karılıp yatı diyenler. İnce gezel tutup. Hey uğrakan adam var liyavum şimdi. Barmış olardan tanayan mı adlarına? Kimlerden? Şu ölünlerden tanıyanım var mı? Ölünlerden. Ölünler var mı? Tanıyanım var. Hava Kurban Muhammed deyip Hava Kurban Muhammed deyip 50 yanımda kızılar vattan bitti. Avval öyle bir mıqdar başlıkta olup gezdir karasına vattan ben neydi? Bağlığın başlığı oldum dedi. Yine kim 50 gitti fakir. Ya şunlar dine vurup öldürdüler. Ay başka da ne açı adam ben yanımda ölürlerden. Ağıtlarını aytsan ağıtlarını. Ağıtları önemli. Süleyman deyip bir öldü Süleyman. Süleyman öldü, Kurban Muhammed öldü. Şun içinde ben ağıtların sana aylayın bir şalon ölürlerinin diyen. Köp adamla öldü onun içinde. Bunları nazirek bulan üstünden nahi bir daşarı yurtlardan başka yerlerden gelip görmeye halletti diyenler bana. Ya bula yıksırıyam kamını, kavat etiyam kabular diyen. Güverin oklar. O neçi illen veri şu tay daşarı yurttan şu Gıdıl haç nemesi var, kuruması var da. Şon talcak olup finansiyat olup güverin oklar. Bizim bolyan kameramızın aşağında da bir adam saklayadı fakiri. Şu Mehmet Çomadi Arazif diyattı. Bir şu fakirde bir vezirmiştik, öyle ministermiştik. Şol bir özü şon kıygırıp ölüm madam alan çekiyattı fakir bir özü kıygırıp şon yekecedi. Näçe yıllap şu taýda yatdy şol. Soňra soň sesi galdy, öldü şol. Näme wezipesi näme onu? Näme wedir bolun? Ol awal minister diýdiler de ben bir çalaragy eşitdim şu aşağıdakini onu bir minister dedi, vezir dedi, şoň öde dedi, on näme bilen karalap onu getirerlerini men anyk bilmedim yani. O Radif adyny bilýän mi ady? Onunla yine bir dostumuz vardı, on doğanı işçiler güm gitti, havar hatir bolmadı, on adı Recep Safarov tiyatlı, Recep Safar. Ya Recep Taparov o. O da güm gitti dedi, küllen havar hatir bolmadı, küllen zinadasını vermendirlondu. Onunla vurup öldürttürle onu. Şu taada bir neaç adam vardı, yekece saklayadı şoları, bir özleri şolong tırnaklarının arda aslan bir veyran ösküdüptür saç sakkal aslan ne bulara bir lezbi veriyormuştuk, ne bir tırnak algıç veriyor, aslan bir kulağına heyvara ağır yağdaydı şolong yağdaydı.
O bizim özümüz ağır ýagdaýda ýaşadyk ki. Biz de on berräjiginde bizim de ýagdaý ýylymyzdan bir açyk damp durýatdy da garadyklasa. Nähili de bolsa $1000 uğraşsalar sen eline bir $300 bar bilýärdi da. Ýylymdan. On içindäkini diňe ölleri, yankı paykeleri, jirelerde satýa olar. Şo başlygyndan tutdaga isen şoň opur hemmesi şolan açdyr. Şola ýani eliň özleşdi diýen näşli. Şo içindäkiler satýarlar şolar. De. Diňe owadan depede Çözümname berilýän yedir. Yeme geliyor. Avadan nefede bollukda ondan sonra da bizi bizi seydiği alıp gittiler sonra da şagala. O taylarda durum ne öyle? Onu da oraya ağır edip sakladılar, onu da ağır yağdaydı. O tayda durum ne öyle diye. Bu internetler koşuk geliyor, yemedik geliyor. Şagalla mı? Hawa. Şagalla da var, şagalın da yağday ağır düştü. Şagalın da. Nerede de olsan sen cübüğüne dayanmalı. Nerede de olsan cübüğüne dayanmalı olya. Elinde 5 minut bolsa sen yaşap bilyan. Yoksam da sen birce yolum dine ölüm de. Sana rahim diyen zat yok ortada. Rahmetmeyi Allah ortada. Kime olsa şöyle rahmetine öz rayeti olsun, daşarı yurt rayeti olsun, ol ağır tutuyor heyvara Allah, tefavut yok. Ay bizlere kullen vurup diyalet dile diyenler kullen baba, bizlere vurup diyalet dile diyen. Yenteğim bir yeme var yirge alıpsınız. Tanrı'nın köyün adam olmalı. Aynen acelin yetmese adam ölmeye, acelin yetmese adam ölmeye ne gibi de olsa. Ne şu da atlara bir şayatlık etmeli olacak. De şoň üçin sizi haýyş edip ekrana çıkardık da. O şu bolyan da atları ne Türkmenistanlara aýdyp bilen ok gorkya. O olon başı ölümlü çağaları yesir. O ayal gıylarına kendi el koyýarlar da. Onun gurlap bilen oklar görülür. O bularım şu da atları özlerine perde edip gül yalak yaşayanlar biz altın atırdı yaşayak deyip televizyonda deyirip görürdü. Onun arkasında bolyan da adam hiç kime görküden oklar. Şolun bazı yalanlaşıp duruşu yalan şon. Şon içinde bir 300 adam şon içinde bir kav dolandırıp duran şon 300 adam şöyle da dine fakat şonu arkada deyip yaşamalı oluyor şöyle 300 adam şu. Onun mara bula devlet halk için yani halk için ne bir adam için devleti bir adam için devleti. Doğruydu. Şu internetin kovşak golün vapayından mı kan neyemeden kendini? Hiç adam meden o. Yeme şu an Türkmenistan'da granit açılsa Türkmenistan'a yaşayacak diysen
yaşayacak mı diye toğratalar, baracak mı? Yaşayacak mı Türkmenistan'da? Şu kanun bilen, şu prezident bilen yaşayacak yani yurt durur da adamı yutar. Nahilli de olsa nele kim bir yaxşı adam bilir, nele kim Maktumulişan aytyar inşallah bir qaw dewir gelir nesip bolsa haki yomut göklen teke yomut göklen yazır alili bir devlete kulluk etsek 5 milyara bir kemal barmaz. Yani bir zalim bolup tursa barmaz biz. Doğru. Yani başınızdan... Ya şimdi sen şu an bir fotoğraftan tutar sen bir adam bir öz oğul kızın vurup dursa özünden önün oğul kızınla oğlanım. Doğru. Kesilip geliyor, kesiliyor. Ne ilim oldu? Yanlışmaz bir Allah deyiptirler. Ne ahili de olsa insan yanlış bilir ki. Ne bir yanlışan adamı şey deyip durmalmış ol, horlap. Şun yanak bir zalim olup durmalmış ona bir adam insan yanlış bilir de. Ne ahili olanı da. Yo, yani cezası var. Adam yanlışı bilir. O cezasını çekiyor bilir. Yani adamın mertebesine değmek diyilen zat yoktur kanunun hiçbir yerinde. O yanlışan oradan cezanı çekiyor. O yılın kesiliyor. Onun düzgün tertibi var. O sen şahsiyetine, sağlığına olur demekleri hakları yok. Dünyanın hem bir yerinde türlü var. Öyle bir naklı var. Atabalardan bir nakıl var. Yanlışmayan adam akıllı adam de diye. İnsan yanlışır diye. Yani yanlışını kaytalamayan adam akıllıdır diye. Doğru. Kim olsa, prezident de olsun, her kim olasın, insan yanlış bilir, nehilli de olsa. Peygamberlerin de yanlışını var ki. Elbette. Kemine sen sorun var olsa sorun ver. Yok, benim hazırlıkça sorun yok. Yani şol yine uran adamların adı, familyası bolsa. Ölen adamlar näçe sany adını bilmeseňem sanyny aýdyp bilseň iň bolmanda. Ben 9 ýylda şunça adamyň ölenine şahit oldum diýip. Yuwaş häzir ýadyna düşmese de yuwaş-yuwaşdan köp adam 9 ýylyň dowamyna köp adam öldü. Ol sanardan daşardı. Kan adam, köp adam onun içinde ölen 9 ýylyň dowamyna. Ben onu sana bir aýtjak bolsam mara, on özüne bir kitap ýazmaly, ona kitap ýazyp çykarmaly. Ol 1 sagatlyk ýa 2 sagatlyk gurrun diýeli. On içinde bolan wakaly. Doğru. Deme umumy gurrun bolmady ýalak bir faktlary ady bilen, tarihi bilen bir ýatlap bilsen, o kağıda geçirip bilsen has bolsa kağıdan okusaň bolýar-da. O bolmasa ana kän ölýärdi diýende bu bir neme bolýar-da. Yani statistika bolýar. Ýöne ne ben olar bir aktar bilen men mara. Dokumentana da aýdyp bilýän bir atlary bilenim aýdyp bilýän olar men. Şo gerek şoňa bir näçe adamlaryň öldü. Taýinlik görüp şolary ýalak Ondan bir delil gerek bilen. Adam on içinde var kullen hocalygy bilen ýatan adamlar var, hocalygy bilen. Hocalygy dargapdyr ýerinde kullen hocalygy bilen ýatýarlar içinde.
Kim var mesela şu var mı şu hocalı bilen yatan familyası? Hocalı bilen yatan adamlarında bahwa men yani olara bir vakt bir zarar ziyan yeter mi hadip de çekinýän dogry aýtsam ola häzir ýatýlar. Yok, olar aýdylsa gaýtam hawa yetmeli däl. Şol aýdylmandygy üçin edilýär bu zatlar. Bu zatlar gediligi alsa bolýan zatlar şu. Bu halk bunu bilmeli. Şu gündeme çıkman atları yemeleri bilen bu zatlyň öňüne alyp bolanok. Bırak hiç saçanına da gizliğin kalmaya. Onun için hakkan yerde yatmaz diye, kâdi suda yatmaz diye. Ol hiç saçanına da gizliğin yatmaya, ol asrın boyunu yüze çıkayım ola. Men aydama onu, onu küllün alımlaydıptır onu. Ol hiç saçanına da gizliğin edip başarmayar onu. Onu bir zat sebep olup çıkayım ola yüzünü. Ne hilli olsa da. İyileşim, o bilyen olsa senem şonu kömök etmeli. Adını, o bilyenin olsa bir otur yatlat edil şuun olmadı. Bir tayinlik bir kağıda geçirdiğini bir de aydıp ver. Kimler öllü, haçan öllü, neydi öllü, urlu öllü mü, ödünü kastetti mi? Bir yankı delil, o fakt olanı solur yalak bir konkret neme olmalı. Yani umumu görürüm bilen yeme bir tutulup olar men hemmesin bir kağıda yazıp yine bir kurban ağa kaydan yine bir gelip siz bilen zat süzülü gürleşip size bir aydık veren men. Katı ovu edersin önünden Tanrı alkasına aydayan. Yeme bu şuma Türkiye'de gelip böyle Türkmenistan'a barıp bilen akşalı oğlan bu çok Türkmenistan'da ölleri kaçıp şeyde gelip böyle şu an Türkiye'de. Şuma örneğe vezirle yatıyor şuma şunun içinde 16 yıl 17 yıl yatan adamla var şunun içinde şuma 2 doğan şuma kullen. Şolarda da saklap 17 yıl, 16 yılın içinde şımaşa yatan adamlar. Kimler atlarını bilyen? Akli Mustafa yok, yani Kasım'ın yok. Akli Mustafa o ertir Kasım diye, evvelgelli diye, ola yatışmat, on Türkeş diye, Serdar diye, barpol nemeden, çal yoktan, Balkan'dan, 16 yıl yatış ola. Binalıkayım yankı, Hugdaqov Amaniyelli diye bir vezir, neft veziri, Hugdaqov Amaniyelli diye yekeceğlu var, şu Dubai'de gelip, gidennaki dedesinin, türme düşünnäki şu Dubai'de gelip berşi çıkanak şu. Ondan sonra İlmurat deyip barıp Çerjevden sayad etraf müşatalardan bir veziriyeti şadağı zır menna keyfine yani zır keyfine bastı deydi şu deydi. Bir niyalifin de dinle. Şonna şol Niyazova barıp ayttı diye menne süre bek serdarım sen öz aydan jüräňdire men işimi enzam berdim bir gel bir derman qadagan diye diýip durşy Qurban Guly. Aha. O da indi sen gelme diýipdir. Şu men edarama indi sen gelme diýipdir oňa. İlmurad ağa. Her kim öz işi bilen diýipdir. Şondan Niyazova barıp aydanna näme etdi bir İlmurat näme etdi sana diýdi diye. Onu meni dinleyen ak deyip diye, ne dinleyip sen talibin mi deyip diye. Näme deyip dinlemeli senlik diye. O da vezir, sen de vezir deyip diye. Her gaysiniz öz işiniz bilen bolmaly deyip diye.
Şondan ne aynele kim sonra diye prezident bolana diye zır keyfine hiç zat yok yana diye meni bastı diye de şey atışı şu var. Adını ait, adını yere bu İlmurat. tapar kaytalı. İlmurat diye. İlmurat ad İlmurat. İlmurat. Mal minister bolup durşon. Ol özü neme tarapdan Çercev tarapdan şu. İlmurat. Familyasını bilemiz oktan iyileşler bileyendir, aydarlar, yadarlar. Onun amaniyeli Puğdaqıf yatı şeyle ona amaniyeli Puğdaqıf. O Puğdaqıf bileyen Puğdaqıf. O da ne açı illa çürüyüp yatıyıp ahir. Hiç tahtsız yatıyış o da. Ay şom içinde bir 70-80 tane yatıyış o vezirlerden. 70-80 tane vezir yatıyış o içinde. Olar tamam ölmeli, olar çıkarmaya ki dışarıya çıkarmaya oları. Tamam ölmeli, tamam ölüp yatıyla bir. Adam olar çıkmalı, dışarıyını görmeli olar. Onun cesetlerini vurup deme hosarlarına beriyeler mi? Vermeye cesetini. Cesetini verecek mi neyme? Neyme olan belli de diye aslan. Aslan korkutmaya. Şunu yanıklayalım abi. Yirek cahiliyeler kan bu cahilanlarında ya da tıkkay diyorlarım kan bir yeri. Ay boy ölenden sonra onunla giyeceksin şimdi akitiyarla bol on adamları küllen o akitiyarla gömyendirle denemezse bir gözden savuyarlı da şu an. Ama sen onun içinde sen ölün itelli tefavutu yok, bir it bilen tefavutun yok sen onun içinde. Tamam mı oluyor? Hudayi saklasın, Hudayi saklasın. Sizin oğlunuzda taştan yakından eştiyansınız da ne aziretliğine mi? Onu eştiyat olun bir görün göz şayat oluyor da. Biz taşından aydanımız bilenem o bize yankı iktibar eden oklar etmen biliyorlar da mesela bu. Görün göz Gözümle gördüm mü diyorlar bir de. O diye hava doğrudur. Hava. Bir de gözüm bilen gördün mü diye. Hani sen delilin hani diyorlar. Eşten den bolmaz görün göz bilen ya mahtum oluşan. Mer çıkar mihmana güler yüz bilen namar dedim gizler mihman yol diye. Şoň üçin ne şayatlı etmeli ne siz görün. Şoň üçin atlary bilen tarihi wagty bilen aýtsaňyz ine şo bir şayatlyk bolýar da. O nämişin oturany zady o başga mesele. Ýöne şo taýdaky adamlaryň ölüşini ýaşaýyşyny siz görün bolmalylar. Şo görün dağıtlaňyzy soraýas bilen. Ol aýdýanlaryň köpüsi giýren däldir bu wagt o taýda ýanky ol iýbit bilen o durmuş bilen adam udok ýaşap bilen ok. Köpüsi ýok. Gurban diýdi otudy men gaýdamda bady diýdi 19-njy ýyl ölenini bilýän. Başgalaram şonu ala. O taýda adam giýir galyp bilen ok da. O ölme salynan adamlar ağaç öldürýärler. Dinge şon birce yolu var, in yaman yolu şon mara ağaç öldürüyor, fakat in olakon zulüm şon ağaçlıklıya. Hiç ağaçlıktan anırdaki zulüm yok. Zulümün anır başı ağaçlık. Şu yolla şonda var. Bilerek diyorlar. On defeden de havar badır da ölçü pırkaz desturun berýändir da şeýle bolýar da şu. O bolmasa siz bilýäňiz olur näçip bilen ok. Takçysy var, başlygy var, ornwasary var, göri var, läri var. Bir topar onu barlap durýan adamlar var, komissiýasy var.
Şoň başlygy diýdi, her kim şo türmek durjak bolsa, başlyk boljak bolsa, ağzından 300 milyon dolar diýdi, ýa-ki şol 1 milyon dolar, 2 milyon dolar pul tölemeli. Ya şonça bir agyr pullar tölemeli, biz de diýä şonu şo puly tölemizden soňra şonu şu türmetäkilerden çykaramaly ýa şonu. Be. Ha. Dilleri bilen aýdýan bunu. Aýtýar hawa. Haýsy aýtdy şonu? Şoň Şamrat bir türmen başlygy watdy, şo bile gurrungeş boldum men. 300 000 dolar pul töläp girdim diýdi şoňa. Şu başlyk boldum diýdi. Şamrat. Ondan ol Kızılarbadyň hakim bolupdyr 5 ýyl. Awa Kızılarbadyň hakim bolupdyr 5 ýyl. Muhammed ağa diýetdiler, familiýasyna bilemek, nohra adam, nohra oglan 5 ýyl Kızılarbadyň hakim boldum diýdi. Türmäň içinde 10 mol belli şo. Kızılarbadyň hakim bolupdyr 5 ýyl. Muhammed ağa diýen Muhammed Nahur diýerler şoňa. Awa. O delli. Lap men öl kucağım delli şo. Açlıktan öldü. Delli şo. Ne kotarları olsa eşdiýändir. O Ay 5 ýyl näzirek edip ýaşadym, näzirek zähmet çekdim diýdi şo. Şun ýana agyr ýagdaýlara geçip başymyzdan geçti bolsunlar. Ýanky türmäniň başlygy Şamrat, nireli bu? Kritan başlygy tutdy Göktepeli. Göktepeli. Awa. Näçe ýaşlarynda bu? Ay bişi 45-50. Ay neme başladım. Bayram Ali başladı. Bayram Ali başladı. Ata ormahardı. Melk. Malik diýip bir başlyk batdy. Ata diýip bir başlyk batdy. Soňra başlyk boldy. O Bayram Ali başlyk boldy. Inelekam. Ýaşym Hudaýberdi atdy. Ýaşym Hudaýberdi diýen bir başlyk batdy. Merdan mı? Merdan diýip bir başga wadyň bamydan menän bamydan etdi. Bagyrdan. Ýöne o Kızılarbadyň hakimi 5 ýyl bolan Muhammed ağa Muhammed Nahur men eddil öz gözlemiň alyny öldü şo. Onun cesedini, kotarlarını berdiler mi? Ay onu cesedini berdiler de welem ýani ceset mi cesetdi. Ay kesip berip durdy şonu. Pugdorlap berip dur, pugdorlap. Näme üçin? Ay on näme diýip on näme diýip özleri bilmeýär, on adam bilmeýär onu. Kellesinden meýnesinden çykarýarlar şoň. Kelleden. Maňa näme diýsen diýýär da sen. Şoň ýanak ýagdaýlarda. Çöreğimiz bitine keni aman galypsyňyz. Hawa. İnşallah men sen bilen bir ýene gurum açar nesip bola bir. Ya nesip men ne Badyr'ın ne Gurban ağaň biler o bizi tapıp bilýär Gurban ağa. Häzir menne hoşlaşjak ne? Bolýa köp tawol illeş. Köp tawol İran'a her wagt İran'a gelseniz biz gözümüzün üstüne sizin kadamız yani. Ya nesip. O bolyar anne häzir anne. Bolýa tawol sagylykda görşeli.
Ya bayağı Açıldı mı? Yok. Bir mi? Kurwan ağa Oldu mu? ýüňür göreli. Hawa bolmasa garanti deme urluya. Gurvana indi eýem 3-4 adamdan dinledik de. Yani Ha. şekillenip başladı. Yani hemme zat yerli yerine oturup düşünme kas ansatlaşıp başladı şu an. Yeme şu an ölülerine zadedeni yan kavu düşündür bilmekte. Ondan sonra üyledi beriyen adamları sonra ketadi bağırlayanlar sonra. İşte adım koşunda adı bir ketel veren yok oldu. Näme yemedi. Ödüyoruz. Odurlun geliyen bir kanun men balnişede de soramdı. Näme adamlar ölünü berjek bulan kedenli ketiyağı datıp soramdı sonra bir kanun baştan sonra diye näme ketel veren yok olan biljek bolýar diýdi. Sonra dokument düzültýär. Zat diýip şey diýip aýtýar. Bunu hemen ketiyağı kesin doğrudur aýtdy. Otopsi diýerler. Otopsi diýär o. Bahana da o nämeden ölündü belli. Yanımda yeni bir var. Hani Yanımda yeni bir var ama hatta aman adı. Karroy bir de 10 teorikte oturttu bizim yani. Bana aşırıp getirdim. Ya havlu mızrak bunu kayıp. Benim getirdim. ama amana da yer ver neme o karşıyımıza çıkar. Ör beş on tugulus ekarın ertuğulu al kalacak tek bu gal bu gal. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Wa alaikum aman gowmusun. Aman mısın diyen yalak o. Bu aman o. Sene bir başından sen bir gurrun ver. Yaşlılar kovum. Allah'a şükür. Allah'a Kovum şükür. can tarafında kurgun. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Ben adım aman geldik Kösegarra Korgun oğlu. 1972 ýylda doğulan ödümde. Men Qaragalar Çemdir diýen Kızılman diýen obasynda tutuldum. 2008'de tutuldum. 2008'nin Tomas'ın fevral ayında näme etdi? Yaz aylarında. Tomus aylarında. Tomas aylarında. Yaz ayda Tomas'ın evvelki ayında şu. Näme ay bolýar şu? İyun, iyul, ağust var. Tomas'ın edil evvelki ayında. Hawa ayın şu döwreklerdi de garaş Tomas'ın edil evvelki ayda şu. Sonra tutulduk. Oğlanlarım yanında bardık gece geldiler bardık biz doğru toya çağırırlık bir de toya vardı. Toya çağırırlık gecede qallık çok gecede bir gündüz alqalı oğlanlar ay qalaylın bilen sonra qalıp bilen erti tuttular bir de. Tutup da hangi mavatınızı nerede koydunuz, narkotiğinizi nerede koydunuz, ay ağzına gelenmiş diyene bir kaynağın su verdiler de bize kızgın su verdiler de kan sürtüler kan. Ay ho bizim mavatta yok, narkotik de yok, bizde odat da yok. Biz yani hakikati biz hücre geldik, kraniyet fazlık doğru ona gurrum yok yani biz toya geldik. Ona bilmedik biz neyem oldu kara sondan bizi karadık 4-5 şuna şu Kızılmanda Çendir'in özünde sakladılar. Şu ak diyen paskasından. 4-5 yıldan sonra kargala verdiler. Kargalada bir yetsek gün sakladılar. Ne diye insana ben bir ne hilledip aydayım ben ne hilledip. Yani başımdan geçen daha diyor. Ya hazır bunu dinle yadıma düşen de var ha. Gözüm ağlanak da yani yüreğim ağlaya da şolun beren gülleri şolun börköden güllerinin yana biz var ha. Narkotik tapın narkotik var. Biz nereden tapayız? Narkotik yok. Bize narkotik bozamek deyip elimizi bilen verecek biz olarak. Elimizde öyle narkotik yok. Şu narkotik tapın, ay bilmen näme kime getirdin? Ay can oğlum men da narkotik işleyen adam da, men narkotik işleyen oğlunum da. Narkotikim men diyadımım yok, men öz günüm özüme yetik, ine men yani olukan eden cinayetim qıraniyet balık geldim.
Granit palık geldi men şu gün şu ýagdaýla diýip men hem şondan bizi gargalak edip gargalady 8 gün 9 gün saklap worup ýenjip diýje ýok günüz ýok elimiz gözümüz daňyly ýerde ýatanymyzdy bilemedik ne bir çay berýärler ne bir çörek berýärler berýän çörekde bir boğdoýyň içine öde ýöne kılçyk mıňdan burçuk mıňdan nämedigini bilemedik ip bilmän entip aşulsa 8 gün 9 günden soňra da neft dağı geçirdiler neft dağı baramyzy ne otada tutsogla biraz şolon arkasy bilen bir ýylyn dogan gatdaş ýylyn olun aňyr berdat getirip şolon arkasyndan şol tutsoglaň arkasyndan biraz garnymyzy doýurduk. 8 günden soňra neteki otada bir 8 gün 4 gün saklap otada şo wurulmaýarlar. Biziň arkamyzdan şu dübenke aýrylan agatlar. Ine 8 gün otada saklap ondan bir Kırsnawady guratdylar. Kırsnawady da şu poýda mindirenden soňra bu tada bolan şu eskerliň özi bir bela hoş eskerle bir bela bizi eskerle. Ta poýda barýar denireti bir İran. Ay osam günümüz görýärse sen biz şu tada var şu taýak dehemizden aýrylan. Bir eýkaş biziň bir arkamyzda ýöne bir taýak bilen arka wurulsa bu gözümüş bu böwregimiz bir başga ýermiş nire gabat gelse wurulup ýenjip fakat ýöne biz ýöne Allah yan kaydanna Allah'dan azal gelmese adamı ölüm yok. Allah'dan azal gelmedi. Yani Allah'dan azal gelenini ol bir antatçak ölüm bolaýarmyş. Yani şulun beren güllerinin attan diýen amen. Näçe ýyl ýatdyň o umumy jemi? Men 10 ýyl ýatdym. Haýsy türmelerde ýatdyň? 23 ýyl strok berdiler. O men 10 ýyl ýatdym. Men türmede var 4 ay aşy häkim çekilýän çek biz Aktaşda bolduk. Aktaşdan 4 aýdan soňra biziň hepsimiz adymyz berilenden soňra osam geçirdik owadan nefe. Owadan nefede de bir diýana bardyk biz owadan nefe biz baramyzy 1 ýyl öňçe gaçylypdyr. Baramyzda iteýesin pişik bilgesin tanyna. Maň eskerdim sen bilen ak başlyklygyny, sen bilen ak ýene berdim, sen bilen ak ýöne şu diýana şu gorhawur, otoklardan ne bir suwa, ne bir oturmany töwellet bar dogry. Töwelletde oturjak bolsaň içiniň yorgon düşük biyo, içi bir çamyr suwdan ýana diýen adamlyň oglaryň ennamyndan ýara çykyp başlap. Hop bu ýara emine ennamdan ýara çykdy diýip sançada ýatsaň da näme diýip ýara çykdy diýen sen, näme boldy sana diýip ay ho näme boldy diýen ýok, näme ýara çykdy diýip aýtýan diýip burýarlar. Hawa. Onun o çörökdeki ýok, eger bolahada bir hamir çörök eliň aýaty ýançak bir şun ýançak bir 100 gram agram ýok diýip berilýän çörökde ertip berilýän, akşam günortan berilýän. O çörök şu çörögünden ýene hamir de o çörögüni ýat başga atlarana kelemin suwu bilen buğday, o da buğdaýyň da arasynda buğday bolsa eýjan, kılçyk mıň sen içiniň o gurçyk mıň sen näme iýot ýykan taşlak şoňa işlatdy çykýar içine. Ýöne aşlykda näme çeken aşlyk bolsaň çäraň ýok, şoň içinekler taýlap-taýlaşdyryp aýryp ýene diýip garar adam pahy öljekler. 23 ýyl sorokdan men 3 ýyl kredi berdiler, 7 ýylyna bayramalla oturdum. Onun otada şu efserleň bar, şu ýa-da şu işgärleň sen bir onlar pul bolmaýar olar. Onlar bilen pul bolup sen raýyny ýaşajak. $1000 bermeli zat bolmany. O da hem pulun ola barana. Barana da ýorup elime bir $500 berilýän bolsa şondan $200 ene gowşýar ýa $150 ene gowşýar. Ol gowşandan soňra da içinde şu pul saklamaň özi bir diýer. Birden pul getirýär, birde o kamera pul verendi diýip öýdäk barap aýdyp, o ýerde gelip seni şuman edip döküp eger pul çykasa işin gaýtdy. Kim getirdi? Kimden aldın? Niýeden aldın? Aýna hemmesinin de dili bir. Çekdirip şu pullary özleri o tardan biri getirip berýär, bu tardan biri şuman edip alamly. Balagara sen şonu saklamaly, tutturmaly, bermeli, ýutmaly, iýmeli, bir ýeri gömmeli, bir zat edip şu tarda saklamaly, şu tutturadyň işin gaýtdy. Hemmesinden ýamany ta 2014-nji ýyla deňeç şol kritede ýaşan adamlar bari keseller, inçe kesel tutmagyny unçakten otada baran hepsiň özi aýraçylyň özi der çekip ýatanyň gururundan aýry. Şo tada her 7 güne ýetmän, her heften 2 günde biz taýak ýerdik. Heften 2 günde gelip şuman edip bahaneden bolup daşary çykaryp ýaşlym ýaş keçi bilen iş ýok.
şu daşarı çıkarıp hem mende yalaňaçlap otur vurulup yenjilip ennam ağrından burundan kan geli suyunup emeklep otağa girer. Otağa girip de otağa girsen otaqda yaşarlık yok. Sen bolýan matratlaryny yırtıp weýran edip o dargadyp goýaly nimani tikişdirmeli aratlarma ýygnajak bolsaň sen temeni ignany nerden aldın? Ignany kim berdi sana? Ayu ho men nätmeli ahir men şunu ýygnamallamy. Diýişiň bilen tikmeli. Ya soňa meňleş etmeli. Balagara sen şu igne de bermeli, temenine bermeli. On şunne bir bolýan zulumlar bar. Köp zat inşallah hazır bu kandatlar ýada düşür. Ýoş aýdar Gurban aga biz bir hizmet bir emden çağırdık geldik. Kandatlar oturup bir pikirlenmeli bolsak bizim başymyzdan geçip ya gözümüz bilen görüp geçiren zatlarymız on öýde bir kitap ýazanmaly, bir kitap dowlamaly boldy. Qalan zatlarda netip bolsa inşallah men bir gece Gurban agaň ýanyna galýam. Soňra siz bilen bir gurlaşýar inşallah gijrekde. Allah netip bolsa hazır men bir oturup bir gowy pikirlenmeli. Amana ýoldan geldiňiz siz. Bir gece galýam bir ýaşly aşratlarına geldik. Bu hava taptalarda bu qar ýagdy zat boldy. Ay şu Gurban agaň da gören güller. Ya Gurban agaň ýanyna biçler meni özüm de kan bolumdan. Men öz gören güller. Gurban agaň Hudaý ýöne Hudaý ýan kaýdarym da Allahdan azar gelmese ölüm ýok. Biz de otada biz öz ýaşlygymyz, öz döwrümizden, öz etramymyzdan, öz ýollarymyzdan gidenseň şu Gurban agaň ýanyna barjak bolup şuň ahy şuň ýanyna geçdik kiriti dedi. Olsam Gurban aga haýsy otokda haýsy kamerada şu Gurban agaň kamera temizdir bir bilmek da şu göze unu aralypdy. Aýdan öleň akmy? Haýsy birige de haýsy bamy? Awa ay diýe şuň ýanyna oturmaly. Muň ýanyna otursaň siz taýak deňizden aýrylma. Ahir diýerdik biz ölsek de şuň ýanyna öljek diýdik biz. Ölsem de ahir mene özüm gönlüdüm. Mene ölsem de men öz owamyň ýaşulsy ölsem de şuň gözüniň alyny öljek. Bir de ölse men gözümiň alyny ölsem diýip şuň ýanyna geçdim mene. Ýöne taýak da, ýymryk da, ay her bir zat bolsa biziň üstümizde batdy. Ýöne bir biziň üstümizde beýle kotoklada şeýle daha. Ýöne Gurban aga kimiz diýen Allah, Gurban aga kimin gören güni beýlekilerden betterrek bolupdy. Amana onda ýoldan geldiňiz, o arkaýyn ertir nemedele. Bunu ýuwaş-ýuwaşdan esasan şu atlar ýene de şu ýankyýal söz bar ya, ine o ina nereden aldın diýişiň bilen dikmeli ýa-da näçin ýara çykdy diýip aýtdyň. Ne şoň ýazy sözler hem o köprek nemedeli ýa-da düşürjek bolaly. Ine şolar gaty möhüm zatlardyr. Onunla ýaşullar otada şu wagt başga döwletlere barýan iňçe ketel, başga döwletlerde ketel hatap edilene Türkmenistanyň döwletine iňçe ketel tutsaň sen dünük me ketel tutsaň ýaly. Sotada şoň bilemek men ýa özleri ähmiýet bermeýäle ýa-da asyn gözden akly ýa-da oňormaýaly bilemek o taýyny men nähili diýip tutan düşündir bilemek. Ýöne iňçe ketel tutsaň belki dünük me ketel tutsaň ýaly sotada. Köp adamlar da kän adamlar şu 10 ýylyň içinde iňçe ketelden ölüp otdy. Iňçe keteller näme ýagdaýda tutýarlar? Iňçe keteller öňçä kriti berýärler, kritiň içinde wurýarlar, ýençýärler, horlaýarlar, adamlar halan gatşar. O toplam içinde çyr. Şu çyrdan iňçe ketel tutup başlaýar. O beden gudrat bedeniň gidenden soňra. Mawa. Hawa. Şoňsy bilen ölüp giden adamlaryň ahata hetdi bar hasaby ýok. Köp adamlar da menden 10 ýylyň içinde zat bolmany men öz döwrümden 1000 adam ölüp gidendir. Şol adamlardan 1000 adamyň da 700 adam bilýärler iňçe ketelden öldü. Iňçe ketel bir dertdi ki başga döwletleriň arasynda İran ýalap döwletler, başga döwletler İran bardan iňçe ketel dert hatap eder haklar. İran'da 3 ay wagty bar iňçe ketel. Bunu guret ýaly aslan taňa iňçe ketel tutmadyk ýani. O taýda tutdum temir dünük me ketel tutan ýaly bolýandy. Onuki öldür tutturýarlar. Siz jinaýatçylar sizin hakyňyz ölüm. Jinaýatçyň hakyny neger ölüm mi? Bilemek men. Böyle oldu diyecek ki öz milletine de bizimkilerden beterrek bolýar. O Gurban aga kimden bir de otada bir ýakaty gaýşly adam boldy. Jekka dolar näme edipdir? Näme bolupdyr? Otalaryny biz bilemiz. Bak ýöne gören güllemiz aýdarýarynda. Häzir bu neden geç ýüregimiz ağlapdy şu gaýra Türkmenistan ýylany enamy titrekler. Türkmenistan'da biz
Bu halatda görmedik Türkmenistan ýylda biz ay Türkmen olamy diýip biz başga bir dip bilen gözädik. Ýok. Olaň bizim üstümizde, olaň İran türkmenleriniň üstünde ya Türkmenlerine de şeýle. Olaň diýdi başga çara. Olaň fikri başga çara. Onu aman ayna yuwaş o düşünersiň sebäpleri bar bu zatlaryň, bolýan zatlaryň. Sebäpleri bar. Onu ettirýänler türkmenler däl. Onuň arkasynda nemeler bar, gelmişekler bar. 4-5 sany gelmişek bar. Ine Türkmeniň döňüklerini etdirýärler bu zatlary. Ondan sonra yankı hay berekellah. Ondan sonra yankı biz şu 2008'de kriter düşemedi. 2008'de birin etegimizde pencerelerin öwüne demir tutuklu, galay tutuklu bir adam yaşamaly adamlar bardy. Şulaň agdymdan biz näme diýär kefine de düşünemedik. Ýöne Allah başga güýje günni giyeceğin ýary bilen işim ýok. Oýok bolsa fakat Allah başga hiç da diýene kellede çaşypmy. Käde şulaň bir şekilleri ýa işim ýok. Şolaň borçlaryny şu afserler bilen tanış bolýan, dost bolýan, şoňa meňdeş bolýan. Soraňda olaň ýagdaýyny soramaň diýerdi bire. Olaň ýagdaýyny soramaň, olary görsem adam şekillikden aýrylan birnaklary şeýle ösüp bir hilde towlan bir hilde bir zat bolup galdyr. Taşları şeýle ötüp tutalary kelip taş takkal eginmaş şol bir awvelki giýrenni eginmaş berilen eginmaş toňra öwrülip şola tuwada düşünmeýänmiş eginmaşda dogry berilmeýänmiş dogry matras badyr ýokdur otagyny bilemek. Ondan soňra şo bayramala baramyzda şol oturan adamlar içinden bir tanış bolup şo wezirler ministrler bir ýarym batdy. Welif Safar Muhammed diýip bir wagtda şo pahyr otada bil gaýtmak otadan Allah rahmet etsin ayrılı ýogaldy. Şondan soramda bir giýje $500 berip bir karnymı doýurdum diýdi. Bir giýje $500 berip diýip bir jeýde karnymy doýurdum. Galan gaçallaryny ertiýe goýmany alyp gitdiler diýdi. Azabym çek puluň bolsa ýaşaýan, puluň bolmasa otada ýok. Puluň bolsa $500 berip bir karnyny doýurup ertiýe näme etjek? Ay bir bolar ýaly olaň berýän zulümleri, olaň etýän jinaýatlary ýa görýän bir 60-70 ýaşyndaky adam ataňdan olakon ol söwüni keplemeleri ki olary salam alek diýän ýaly bolýar bize. Şon şu ýalaňaçlap otur donnaki geçen kaptalynyň o taýakly o dubeýinkelen degişini. Ayamyň gözümi, ayamyň böwregimi, ayamyň yüregimi o zatla bilen iş ýok. Ýykylsaň, ýykylman mersiram bolup durýan, dursugunçan beterle. Emma ýykylasaň da şol 4-8 taýak ýan da şo taýda. Ýykylasaň ýene ganymat. Emma ýykylman mersiram bolup durasaň mara, aýby dowmulha, aýby hewra dowmula diýip, ente ýykylan saň gurulyp atýda. Bizde mana ilkil kirakle bilmäni, dowmul siram bolup soňa ýakyn bildik. 2 taýak 3 dübenke degen ora ýykylýar, adam 4-5 dübenke bilen adam tawulyp gitýär. Olaň etýän jinaýaty, olaň etýän zulumy bilmeýän ýokardan buyruk şoýa bilmeýän otada ýa buyruk ýok, özleri herkim eden etýän bolmaly biz bilemedik. Buyruk ýokardan ýekde, bir buyruk ýokdur. Hop, Safar men sizin wagtyňyzy alyp oturmaýyn, herkim diýse bolýa ertir, onu ertir duşýat, o ertir içenni aman alym. Allaha Bolýa. Ya bolýa. Sağ ol. Türkmen oğullarına Türkmen arnaşlan hem bizim tarafımızdan köp dua salam etin. Niye de etseniz canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Sağ ol. Senem sağaman gez. Bolýar onu. Şutaýda hoşlaşýas onu. Bolýar.